Allah tebarek we taala şu nygmatlaryny, gudratlaryny, gudratyny aýdypdyr. Nämeden çirim? Ki ynsan öz Halygyny tanysyn, Malikini tanysyn, Razykyny tanysyn we şu näme maksat derekli sen ýaradylypdyrsyň. Hudaý tebarek we taala şuny Kuranda açyklap-açyklap aýdypdyr. Sure Wakada Allah taala Eferaýtum diýip soraýar. Aý gördüňizmi? Dört murat soraýar Allah taala. Eferaýtumul ma Eferaýtum ma tumnun bir. Eferaýtumul ma allazi teşrebun iki. Eferaýtum ma turun üç. Eferaýtum ma tahrusun dört. Şu dört nygmat bir nimetleri ki, şuna hiç kim dehalaty ýok. Kän nemetler bar. Emma şu taýda sanalan nygmatlaryň içinde şu nemetleriň içinde hiç kimiň dehalaty ýok. Afaraýtum ma tumnun antum tahlukunahu am nahnul halikun nahnu qaddarna beýnekumul mawta we ma nahnu bimasbukin ala an nubaddila amsalakum we nunshiyakum fima la ta'lamun. Gudratyny aýtdy, kyýamaty sabyt etdi Hudaý Taala. Afaraýtum ma tumnun aýatyz ol bagyşlaň Kuran terjime etjek bolýan. Afaraýtum ma tumnun aýatyz şol bökdürýän suwuňyzy gördüňizmi diýerler. Abi ke mi jahanid. Ol şehwet suwy aýtýar Hudaý Taala. Şony gördüňmi sen? Afaraýtum ma tumnun aýaşmaun abi ke mi jahanid. Şol bökdürýän suwuny gördüňizmi? Antum tahlukunahu am nahnul halikun. Allah şondan sorapdyr. Aýa şony siz halk etýärsiňizmi? Aýa şony siz bejerýärsiňizmi? Am nahnul halikun. Ýa biz Allah ýaratýarmy şony? Biz Allah bejerýäris. Bäden bir musulman doganyň ýüzünden asylmaklyk bar, falanyň oglany bolanak. O görseň oglan bolanak, aý ira taýsyn oň diýýär-de. Engar ki özüniňkini özi goýan ýalak. Ira taýsyn diýýär. Irat hiç kimde ýok. Allah ýaradypdyr şeýle. Ve yec'alu men yeşâ aqîmâ. Allah her kimi islese naza etdi. Erkek bolsun, heleý bolsun Hudaý Teala işi ýok. Afaraytum ma tumnun. Aýa şu suwy gördüňizmi? Antum tahlukunahu. Aýa şony siz ýaratdyňyzmy diýe. Am nahnul halikun. Ýa biz ýaratdykmy? Hiç kimiň şu zada halaty ýok. Allah şony aýdyp näme diýe? Wezde ýadyňdan çykarma. Ýokdan bara gelmekligiň bir damja porsudan meni Allahdan Ýöne bir zat ýatdan çykarma, näme ýa Alla? Nahnu kaddarna beýnekumul mawt. Biz siziň araňyzda ölümi goýduk diýýär. Wa ma nahnu bimasbukin. Bizden öňe geçip bilmersiňiz diýýär. Ýani hiç haýsyňyz ölümden çykyp bilmersiňiz. Bir terjime. Wa ma nahnu bimasbukin. Hiç bir haýsyňyz bizden öňe geçip bilmersiňiz. Näme etjek ýa Alla? Ala an nubaddila amsalakum. Inelekem gabra gireňizde sizi başga bir heýkelde, başga bir şekilde, kyýamat bolanda başga bir heýetde sizi bejermeklik, ýaratmaklygyň öňünde hiç kim biziň öňümize geçip bilmer. Ala an nubaddile amsalakum we nunşiyakum fima la ta'lemun. Bilmeýän heýkellerde, şekillerde sizi ýanekem ýaratjak bir diýipdir. Şoň öňüne geçip bilmersiňiz. Nahnu kaddarna beýnekumul mawta we ma nahnu bimasbukin ala an nubaddila amsalakum we nunşiyakum fima la ta'lemun. Ýene Allah Teala kefini gaýymlapdyr öňküden-de. Bir damja suwdan ýaratdym. Ve laqad alimtumun neş'atel ula. Siz awwal şu nirden siziň ýaradylmaklygyňyz başlady? Siz şony bilýäňiz kim diýýär. Nirden aýtdyň sen diýýär. Sen şu hylgatyň nirden başlady? Sen şony özüň bilmeýäňmi? Wa laqad alimtumun neş'atel ula. Kat'an sedderset siz bilýärsiňiz, siziň hylgatyňyz, ýaradylmaklygyňyz nirden başlady? Nirden töräp du? Felawla tezekkerun. Näme diýip sen aňlamaýaň, şol Allah eken seni şeýdip ýaradypdyr, öwrüläp diriltmekligine kadyrlygyny. Sen nädip kyýamata imanyň ýok diýipdir Hudaý Taala iman imansyz adamlar. Felewle tezekkerun. Hudaý eken seni şu bir damja suwdan, porsy suwdan ýaradypdyr. Şo ýamaşadan seni ýaratmaklyga, Ýamaşjadan diriltmeklige, gabyrda näle hem haýat berip, kyýamata çenli şo tada ýamaşjadan kyýamat gün diriltmekligine felewla tezekkerun. Siz näme üçin aňlamaýarsyňyz? Ýene Hudaý Teala mysal urupdyr. Näme inäle kem? Suw, bismillah. Eferaýtum ma teşrebun? Siz içýän suwuňyzy görýärsiňizmi diýip. A antum anzaltumuhu minel muzn. Şony bulutdan siz inderýärsiňizmi? Am nahnul munzilun. Ýa biz inderýäsmi diýip. Kim inderýär? Kimiň ygtyýary bar şoňa? Ahulyň ygtyýary barmy şoňa? Mollalaň, işanlaň, he? Tagsyrylaň, garaçylaň, mühendisleň kimiň ygtyýary bar? Lew neşâ'u cealnâhu ucaca. Allah Teala biz eger şunu islesek diýe şor ederis diýe. Depeden gelýän şor bolsa hemmesi şor bolýar. Felew la teşkurun. Siz näme şükretmeýärsiňiz onda diýe. Haýsy bir wagt şu nemet suw içeňde ýadyňa düşýär. Şuny Allah inderipdir ha şuny. Allah indiripdir tebareke we taala. Ine kem ekşe gözleşip dur, ýagmyr ganymat ýagyn ýagdy. Meşuna şeýle aýnan gaýtdyk. Ekip gaýyp dur, üsti tozanlap dur, ýagyn ýagmasa nirden, nirden gögermeli o? Afaraýtum ma tahrusun antum tezra'unahu am nahnu zari'un Afaraýtum ma tahrusun Aýa siz şol ekýän zatlaryňyzy gördüňizmi? 1001 umyt bilen ekip gaýdylýar. Ekip gaýtýarsyň, gömüp gaýtýarsyň. Öýe gelip-de ökünipdirsiň-de, arpa ekipdirsiň. Gideýin-le, muny ýygnaýyn-la, bugdaý ekeýin-le, bolmaýar. Tamam, gömüp gaýtdyrsyň-da. Gömüp gaýtdyrsyň. Afaraýtum ma tahrusun? Aýa siz şol ekýän zatlaryňyzy gördüňizmi? A antum tezra'unahu? Aýa şuny siz gögertýärsiňizmi? Am nahnu zari'un? Ýa bizi Allah gögertýär. Kim gögertýär şony? Şol zat hak gögertýär şony. Ve kezalike tuhrajun ýalla. Şuna netije näme? Siz de şu ölüp ýatanyň ýeriň direlşi ýalak, ölüp ýatan däneleň direlşi ýalak, eýni şu form siz de görden direlip çykarylarsyňyz diýýär. Eýni şu form. Aşakda jeset dogrulanjak, ýuwaş-ýuwaş göňe çykjak, adam göňe çykanda şu her kim gara gaýgysy özi, adam şu burnuň ujuny gözlejek diýýär kyýamat güni. Näme diýip, burnuň ujy gözlenýär, ine görünýär. Çykyp gelýär şo gaýgy. Meň ýüzüm garamyka, ýüzüm akmyka? Ýüzüň ak bolsa inşallah jennetiliň alamaty. Ýüzüň gara bolsa, Hudaý saklasyn, jähennemiliň alamaty. Afaraytum ma turun? Allah senden soraýan ne? Siz şu ýakýan oduňyzy görýärsiňiz, ne ot ýakylypdy. Ta gyşa çenli, gyşyň o ahyryna çenli, borjy dawazla, ponzaý dawazla çenli. Şol ýakylypdy. A antum anşatum şejerataha? Aýa siz şuň baglaryny Nabaty suhtanlar nirden gelýär? Am nahnul munşiun? Ýa baglar biz gögertýäsmi? Hudaý tebarek we taala Kur'anda şeýle bir özüni öwüpdir, şu nimetleri sanamaklyk nämeden çürim? Allaha iman dogrulamaly. Etigady dogrulamaly. Şoň rahmanlygyna, şonuň kadyrlygyna, şonuň edermenligine, We şonuň hemme zat şoň elindeligine, nahaýatan näme? Kyýamat bar. Ölümden soň bir sepderse diriljek, şol üçin ýaradylypdyr sowanda diýip, maksady zendegiň, hä, kyýamat bolmaklygy gözüň öňüne almaly.